Salam, hormatly yurttaşlar. Bugün 6-njy dekabr. Bizde de şumal saat 4, dandan saat 4. Men siz bilen bir şu ýörüte, bir dostluk ýa-da gepleşik ýa-da maslahat gurnamakçy bolýan. Näme üçin ýa näme sebäpli? Onuň sebäbi ýeke şugun 5-nji gün ýa anly gün ýa kim juma günü akşam saat 7 Şüweçen wagty bilen 19-da biz Guruji Mejlisimiziň nowatdaky oturşugyny geçirýär. O taýda garaljak tema ýa mesele ine şol mundan bir aý ozal Türkmenistanyň özüni mejlisi diýip atlandyrýan jenaýatkar toparyň himayetkarlary bar. 125 tany mahluk. Ine sonra ýüzlenip karar berdik. Size bir aý möhlet. Şol 30 günüň dowamyny siz meseleni çözün. O näme meselesi? Birleşen Milletler Guramasynyň karary bilen geldi garytleriň maşgalasyna ýetirilen ziýan üçin şol öwezini dolmak maksady bilen ine 7 milliard dolar tölemeli diýip karar çykartdylar. Ine şo karar netijesinde diýmek, indi halkara derejesinde dünýäde ýa-da hukuk boýunça ýa hukuklara gözegçiligi diýen insan hukuklaryna şol sany ýa Birleşen Milletler Guramasynyň çykaran kararyny görüp görmezlige salmak hiç bir döwletde mümkin işden. Şonuň üçin şol jenaýatkar toparyň mejlisi ullanýan Jüri parlamentine biz ýüzlenlik aýtdyk. Siziň indi borjuňyz şu mesele garamak. Näme üçin şu iki tane atalogul jenaýatkaryň eden 100 000-dan birje jenaýatynyň netijesi ýene 7 milliard dolar boldy. Siz şunu halkara derejesinde bildirilen görkezilen jerimany öz araňyzda mejlisi aralyp maslahatlaşmaly we şol ataly ogly eden jenaýatyna göre impeachment eglan etmeli ýani wezipesinden çekilmeli çekilmeli diýen karar çykarmaly. Şonu hem çykarmak üçin mejlise arda ýazylanyna ýa bir Islerlik ministerlige de arda ýazylanyna garamagyna berilenne 30 gün möhlet berilýär. Ýurtdaşlar bu ýeme prosedura bir kabul edilen ýeme düzgün. Şol 30 günden biz berdik. Ol 30 güne mene düň 5-ine doldy. Bugün maltasy bizine şonuň üçin aşamlyk goturup buna mejlise şu meseleni aralyp maslahatlaşmakçy. Netijesi näme bolup biler? Men öz pikirim gyzap oturan adam däl, ozalam häzirim netijesi şol dinlenşikde ýene bir gezek subut edýär. Şol hökümet diýip özüni atlandyrýan adamlar hemmesi jenaýatkar we şolara hyzmat edýän mejlisem jenaýatkar, beýleki döwlet strukturalaryň jenaýatkar, hak hukuk goramarlaryň jenaýatkar, egni pagollularym, pagolsuzlarym hemmesi jenaýatkar. Ene şol şuň subut bolýar, şoň netijesinde de biz eger şu jenaýatkarlar özleri öz üçin birek jenaýatyna baha bermekden ýa şolary ýa-da jeda bermekden çekinýän bolsa, onda şonu biz Milli Halasyz Komiteti, onuň döredin Guruji Mejlisi, halkymyzyň wekili bolup durýan adamlar, dürli welaýetdiň wekilleri, mejlis agzalary bolup şu karar kabul eder. Birinciden goýuljak sorag ilkinji nowatda şol atal ogly impeachment, ýani dünýä derejesinde subut bolan jenaýatyň açılıp görkezilmegi we günakarlaryň kimdigi, haýsy tarapyň günakardygy aýan edilmegi netijesi bir. Ikinciden şol ähli hak hukuky elinden alynan grajdanlaryň ýa ilatyň ýa milletiň ýa hiç bir adam o çykarlasy ýok. Şonu gözüňe tutup Birleşen Milletler Guramasy insan hukuklary baradaky kabul eden jarnamasyny ýa deklarasiýasyny diýip aýdaýly.
şu preambulasını yani giriş sözünü bir cümle geçýär şular ýaly. Ähli hak hukugy elinden alınan milletin ya halkın gozgalyna galmagy haky bardyr. Näçe edek aýdylyp geleni soňky 5 ýylyň dowamyny biziň halkymyzda hiç ýyl ne hak galy ne hukuk galy, ne arda edere şikayet edere, ne hökümet ya döwlet guramasy galy. Bular hemmejigi korrumpirlenen jenayatkar terrorist topar. Indi bulara nähil şäre görmeli, ýa nädip bular bilen biz medeniýetli dille gürleşmeli, hereket etmeli. Yurttaşlar şu ýollaryň hemmejini biz geçdik. Şulara höre köşet edip gördük. Enen ýaşy, ataň ýaşy diýip gördük. Öz halkyňyzy beýdip, öz türkmeniňe el bulamaň, horlamaň, bulara beýdip azar bermäň, sütem etmäň diýip dürli dille, dürli wagtda, dürli tarapdan müňlerçe çykyş edildi. Emma bulan ýele ýanynyň geçenak, topugyna da ýetenak, baýdylýan zatlary ýa-sözler, diýmek bulardyň bir zady wysylap biljek, ýa bir zatdan çekinip ýa eýmenip biljek, olam halkyň güýji bolýar. Indi situasiýa ýa mesele ýa ýagdaý ine getirip ine şu takdirap goýdy ýurtdaşlar. Eger men durmuş ýol miderlenmersaňyz, men elmedem şu bar bolan problemanyň halk bilen hökümetiň arasynda bolan ýa-da näsalyklaryň, düşünşmezlikleriň ýa-da äsgermezliklerin ählisiniň ýa-da ýuridik tarapdan garalyp seredilip adalatly çözülmeginiň tarapdary bolup çykyş edip geldim. Kanun nukdaýyndan bilen. Emma bulan hiç birisi kanuny ullananak, kanuny seren salanak, kanuny äsgerenak, konstitusiýanyň aýagy astyna taşladylar. Halkyň elinde şu mal hiç zat ýok. Men şu maddany, şu kanuny ya şu hökümeti ya şoň baş tutanymy, orunmasaryny, ministerini ullanyp öz hak hukukyny gazanyp bilýän diýjek ýeki adam barmydy Türkmenistanyň içinde. Hemmejik zat jenayet toparyň eline geçti. Türkmenistan jenayetkar topar we hatta terrorist topar tarapyndan dolandyrylýar. Ýurdun baýlygyny pişme paýlanyňa edip bular çepe sagy şol kime yaranjak bolsa şolara muhtuna berip öz wezipesini saklap halkymyzdan ezip otyrlar. Ine men şunu 90-njy ýylda şu parlamente geldim, şondan bäri şu zatlary görüp, başda niýaz sen muny beýtme, halkymyzdyr, senin kynçylygy, ýetimligi görüp, ulanyň separataj. Bir ýalňyş bar, halkdan beýil bagly, umyd edýär. Ine şular ýaly maşgala tragediýany göz öňüne tutup. Bolur halmyratçany tanna bolan zat seredin. Şahsiýet kulturyna tarap gönül gak gitdi, SSR ýykylandan soň. Onu halkda da içinde halkın yankı bir çorba çıkarırlığı vardı. Yukarıcıgan varsa bir katlık vardı. Şol halka eýeli geçecek. Biraz burnundan aňyrdagy görüp bilýän. Balaram bussular, dımdılar, ýa-da şu niýasy yaranjanlyga tarap gitdiler. Şunça ýyllap Azatlyk radiosyna şunça gezek 10 miňlerçe çykyş bolandyr. Halkymyza ýüzden ýa-da şol aňyrky jenayetkar topary ýüzden besedin eliniz çekin halkdan, halka azatlyk berin, halka mümkinçilik berin. Ne aňyrky jenayetkar topary eşdi, ne de halkymyzy ýa-da olam eşitmedi ýa eşitmedi, kerlige sally, körlüge, larlygy. Öz hak üçin goroşandan ýalbaryp günni geçiren gowy bardy. Bilen bellek geçmeli gynançly zat. Bir zaman kılcından ganaman ol taş töwerenlerden getirin Türkmen hana enni edilip salam berýär satanyň asyna diktator. Indi şu güne ýetdik. Men şunça ýyllap aýdyp geldim.
halkyň meselesini gelin adalatly çözelim. Tegelek üstolun başyna ya daşyna çözelim. Ya da başgaça yol bilen Birleşen Milletler Guramasyn halkara guramalaryň gatnaşmagyny duşşolunda şu taýda onsoň kim mamla kim günäkär şu taýda düşünşeli täze saýlawlar geçirelim sizem gatnaşyň bizem gatnaşan nähil bolýar bu zatlarym kabul etmekden koý berdiler bargara şeňle olary saýlawym gerekkä hiç de soňa baka bular Berdi Muhammedowlar Niýazyň arzu eden kürsüsini özüne aldylar. Kürsü diýip men prezident kürsüni gözüňde tutamak ýokdaşlar. Kürsü diýip bular Niýazyň etjek bolany şol ýanky Arabistany Mekke Medine gidip geleni şol taýda ýanky bir şyhlan emirlen ýaşaýyşyny durmuşyny görüp olam edil Türkmenistany şolon hyýal etip dolandyrjak bol, özüm paça et bolan etjek bol. Şonu biz Niýazy etdirmedik. Dürli ýollarla öňünde durduk, garşysyna çykdyk. Onu ýöne şol halky şu boljak ýa ediljek jeraýaty taýýarlap bildi. Halkyň elinden erkin aldy, işini aldy, pulunu aldy, malyny aldy, dagatdy halky. Halk näme dilse leppey diýer ýa derejä getirdi. Özüni peygamber derejesine götürdi. Özüňiz bilýäňiz onu ýurtdaşlar. Aýgullary üýtgetdi. Öz adyny, ejesiniň adyna ýenem näme garaz etmedik mi wezaralygy ýok. Türkmende bir zat bar bolsa däpde sorunna dini imanyny hemmesini tohun çykardy. Mekke gidip aragy çykyp gelenden soň onuň näme muňa biz başga däp onu musulman emel. Sünnete de 54 ýaşda ýatyrly. Ene şeýdip halkymyzy ağlap şugyna getirdiler. Berdi Muhammedowlaryň taýýar aşyň eýesi Niýazyň taýýarlap giden diktaturasyny, şahsiýet kulturyny dowam etdirmek üçin de kürsüge getirilen adamlar. Olam inni şol men 93-nji ýyldan başlap aýdyp gelýän zadym şu Türkmenistanyň täze diýilen konstitusiýasy kabul edilenden soň şu taýdan Türkmenistanyň Cumhuriyet ady ýagny respublika ady öçürli. Diňe Türkmenistan ýa Türkmenistan döwleti. Bu näme döwleti? Kimiň döwleti? Şunu sorak beren, iş bolmany öz-özüne sorak beren, ýeke ýanky jurist tapylmady. Ýogsa Türkmenistan döwlet universitetini ýuridik bölüm bar. Hem oşnusy hem zawoşnusy. Hem günnelik hem gaýban okalýan. Her ýyly şolardan ýüzlerçe belki uçurum bolýandyr. Agzyna suwalan ýaly. Hiç birine ses çykmady. Näme üçin beýle bolýardy? Hiç olmanda öz doğuş kağıtlarına seretse de, pasportuna seretse de, Irak men degduşlum ýazyly dura şota. Türkmenistan, ýa-ni respublika. TSSR dip ýazyly. Türkmenski Sowetski Sosialistik Respublika, Cumhuriyet. Şu taýda da ýazylandy, doğuş kağıtda da Türkmenistan Respublikasynyň garajdany ýa grajdankasy dip. Näme üçin şol respublikasy öçürildi, ýagny Cumhuriyet. Täp bir paçalygy mümkin edilen oýunlary innem şonuň ýetirdiler. Berdi Muhammed Niýazyň arzu eden, özüne arzu eden kürsüsini hana elinden kakıp, Qurban golarly innem ol ogluna geçirdi. Ýaşlara ýol bermelip öz ogluny ornuna oturtdy. Inni döwleti 2 bolup dolandyrýar. Ýöne şolar 22 bolup dolandyranydy. Bir akıllı adamın döwlet kürsüsini eýelläp, akıl huşy boýunça, dünýä garaýşy boýunça dolandyryp biljek mahluklar däl bular. Şeň. Inni aňyrda ol Kerimoğlu töküje aktygy ýetişip gelýär. Ol 40 ýaşa ýetinçe bular dolandyrmaly döwleti. Yok, bu aýdýanym erteki däl, ýalanam däl, ýurtdaşlar. Bu bolýan zatlar, bolup duran zatlar. Siz üns beren zat, men diňläp sered netije çykaryp ötün. Ol agdyny nolup Qurban bolan dogmasy görülýär. Biz ýa Türkmenistanyň 2052-nji ýyla çelli diýe etmeli işlerini planyny düzüp diýen.
52-nji ýyl, şumal 24-nji ýyl. Hasaplap görün. Ýene-de 28 ýyl öňünden ediljek işleri bular maşgala bolup düzüp otylar. Sen hakkın var mı şu zatları düzmäge ya diýmäge? Sen eger şu 4 ýyl, 6 ýyl edip 6 ýylyň kuştuň berilmejegi şu wezipeden ya oňa da ýetsen. Nädip sen 52-nji ýyla çelip plançylyk bilýän öz adyňdan. Ene şeýdip bular halky şu zatlara inandyryp soňundan indi taýýar şumal halk. Şeýleňmi? Ya 60 göterimi ýurdun daşynda muny ýörüte çykardylar. Şo taýda halk ses bermesin, halk şo taýda nägileligiň aýtmasyn, köçe çykmasyn, miting etmesin, protest görkezmesin diýip halkyň iň okuyuply, produktiwliýete biologik gemeden eger alsak şol ýani öňürjülükli nesil öňürüp biljek, ýani öňümçüligi ösdürip biljek, ýurda aňryk ilerligini alyp gidebiljek. Ema nesili ýurdun daşyna çykardylar, gulçylygy, gedaýçylygy hana Türkiýede. Indi olara görýärmi? Ýani şol oğul saýladanna näçin ýani saýlaw urnalary açylmady, saýlaw uçastaklar Türkiýede. İlatyň 60 göterimi hemmejigem ses berme hakly, hukukly şolar. Sebäp 18 ýaşdan ýokardy. Bir ýerde urna açyldymy? Ýok, sebäp olar adam hasabyna görýär. Ýurdun içindäkilerim gyryp gutarıp barýar. Ne derman var, ne iş var, ne iýmit bar, bulara ne gollaw var, ne näme bar ýerinde. Gaçan gutular, dron tutular diýilen ene ýagdaý şu mahkum sürgüti Türkmenistan. Indi mundan aňyrda näil çekip çydarlyk ýagdaý bar. Ine oturýas, üstad ýeje bunu nähil edip şunu halka bir düşündirip bilmeli. Nädip şunu halky özüni azad eder ýaly derejä getirip bilmeli. Ene ýejeler ýatman, ene şu pikirler kellede, ýürekde kalypda ýam 30 ýyldan artyk majra. Şeýleňmi? Ýöne halk tijenmese şol işler boljakda. Inne halka da tijenere wagt geldi. Men hiç açan halky sen erti gowagalaňa çykkyň diýip aýdan ýerim ýok. Elmedam diýen ýerim kanunçylyk bar, gelin şonu kanun çäginde çözelin. Olur bozýanym bolsa biz bozmaýlyň şonu ne kanun ne konstitusiýa eger biz bolsak onu biz jenaýatkar bolarsyk şunu şeýlep halka düşündirip geldim. Şu jenaýatkarlary ýaşamak üçin biz öz halkymyzy görese çağırmadyk. Yani köçe çykyn diýip. O göresin türlü formasyny ullandyk elbetde. Ene informasiýon göres ýa uruş ene gije güni käkelep otursa ene internetiň üstü bilen. O aňyrkylara bildirýän zady ýok. Dara bilen serçe tüpeňlen ýani. Ýok. Bula ýumruk görmese, göç görmese düzeljek heýwanlalyk. Şuun aşam şu zatlan görülüň ediljek meclisi ýurtdaşlar. Men şoň üçin öňünden siz bilen bir iski pikirim paýlaşaýyn diýip şuma çykyş edip oturam. Sebäp meclisi wagt çäkli, adamlar berilýän wagtdan 5 minut hemme kişem aýtjak görülecek şonam beter uzaga çekmedlik üçin ene şu taýda öz sahypamda siz bilen iski pikirim paýlaşaýyn. Maňa dogry düşün, maňa aňsatlar, şu zatlar aýtmak. Sebäp şu kabul ediljek karardan soň o halkyň ýurdun ýagdaýy diýip göter üýtgemeli ýa özgermeli. Öşe bolmasa onda biz halk hökmüne çykyp gidemeli. Yer ýüzünden bolly. O zaman ýykylan döwletler asyrlar boýy taryha seretsem ady sory ýokdur. Bizim mene şoň ýaly ýitip gidilen millet bor. Hiç saçan sonra iyidine gaytarıp Türkmenistan'a alıp bilmez yurttaşlar. Men de berk aýdýan. Näçin? Sebäp o üstünde kalk garynja ýar bolan hiç de gerek gel töwerekdäki döwletler. Şol toprak gerek. Şol toprağın üstünde asynnaky baýlyklar gerek. Aýdyp berdik. 52 trilyon dollarlyk baýlyk bar ýerine asynna. Alın eýelik edin yurttaşlar. Näçin onunla siganýaly ýygyp berdi. Näçin biz öz mertebämizi haýsy da bir pessen pesi ene milletin ene döwletleriň ulusuna tapşyryp
özümizden şu naýynjar bolup otyr. Hany bu türkmen? Hani? Ozal çağırsa demakdy. Bozgalaňa galmaly, boýnyňdan köç açyp oşulary garşylyk görkezdim diýip. Indi şonu men aýtjak. Kabul eder meclis etmez. Ene men siziň öňüňizde aýdýan ýurtdaşy. Men şonu etjegini şu. Şäp mundan aňyrda çekip çydarlyk ýagdaý ýok. Ozal kän garaşdym, kän aýtdym, kän gorap gezdim siziň daşyňyzy, biderek ýere halky çağırış etmäli, soň bulan depesinde ýene de hökümet ozalym şanyk döwgeti birden ganyny köşülük bolsa halka ýyla çekilse ýene de 20 ýyl, 30 ýyl görüş ýatar ýa ýyla çekiler diýen pikir bilen men güýjümizden geçýänçe halka düşünürse işin geçireli ilçilikdir, belki düşünenem bardyr, bilenem bardyr, hereket etseň bardyr diýip ene umyt bilen ýaşaryk gelin. Ýöne bolup duran zatlar halkymyzy 20 ýyla diýen 10 ýyla da galjak goýjak bilen. Bolup duran ýagdaýlar seredinňe. Şu SSR zamanına kurulan zavodlar, fabrikler, şol köni jaýlarmy, ýollarmy, keselhanalar, şo durşy ýaldy, şo ullun lezi çykdy, täzedatlaryň guruna gorsarylan diňe öz Aşgabady ýa oňşoň töwere. O taýda näme öňe döwletiň içine girdiği getirip bilecek ähli umumy mukdaryny alanda da önümçiliň 1% önüne ahyrlan. Ýa-Aşgabatdan. Galany 4 vilayet üpçün edi. Ýöne näme şol 4 vilayetin ilaty geday durmuşda ýaşy, içinde de daşynda da. Kim olara ursat berdi beýdip halka zulüm görkezmäge ýa zulüm çekdirmäge. Indi görüp dursuňyz. Dünýäde bolup geçen zatlar ýurtdaşlar. Ana gördüğün halkyny şol bir kanun saýlaw bültenler bir kanun atylýar, şol Orsiýada hyzmat edýän hökümet bir kanun wezipany eýlep oturdyp halkany urlup benzilsedi, ene hepdelep otyr, ene giýje güni mitinge çykyp ýa protest. Näme üçin türkmen şonu etmeliler? Ýa näme üçin şonu biz edem zatana internet açyp görüň. Gördüýler bizden näme sartykmaş ýa-olara şak çykypmy? Bizde huzur gayrat yok diýseňiz, onu dogry bor. Ýöne ata-babalarymyza ýüzlensek, onu dünýä özüni tanydyn, milletimiz bar türkmenler. Mundan 100 ýyl ozalap şu golaýyna gelip bilen akdylar türkmen halkyny. 200 ýyl ozal alsaňa aslynda 700-800 ýyl aňryk gitsek, onu dünýäniň lerdana getiren türkmenler bar. Ele Sovet zamanının milletin elinden atalınny, Kılıçdaroğlu'nu Niyaz Fölen'den soň halkyň elinden av tüpeňlerinden maalesef hep halk şolar ataymasyn niýeme bilen, niýet bilen. Halk bir mejalsyz ne ölü ne diri ýagdaýda. Gaflat okusyna ýaty. Başla. Şu zatlaryň hemmesi üýüşüp, şu içimde salyp, sygdyrman, halka bildirmän, düşmany güldürmän, 30 ýyldan artyk maşyny. Şu ýolly. Ýoksa bir adamyň bir maşgalaň keşigini çekmäge mende ýaşamagy mümkinçilik bar şu taýda. Şu taýda da bardy. Eger Niýazyň diýenine dikgeden bolsam, belki oň orny şuň men oturardym. Ýa hiç bolmaganda şu taýda şuň milyon milliard ogurlak giderler bar. Şolaryň biri bolardy. Belki ýöne men o zatlary etjek adam däl, men emen süýdüm hala. Ene matamman o zatlary öwredemä. Ýöne enni namarçy bolam, sagjy bolam diýip o garada çekip dursak, bilen bir gaty uly maskaraçylyk. Men şeýle şeýle. Şoň üçin siz bilen şu öz eski dünýäni paýlaşyp oturýan, näme etmeliyim sonra günde 20 gezek, 30 gezek kelleme gelip durdy da näçe gowuljak. Neçe iş koýsyn, ne kebap diýip ýaşarly köp ýerde. Şu adamlary oda bermäýil, tutturmaýyn, bastyrmaýyn diýip. Näme bolsa öz başyma bolsun, hiç kime ziýan ýetmesin, tarapdanmyr diýip gelen ýeten günümüz şu. Indi men saklanjagym däl, saklajagym däl adamlar. Geçen 5 ýylda
Yüzlerçe adam bana zan etti ya aytdı ya yazdı. Halmına da çağırışıp halk ayağa kalmasa bolacak gal. Doğru. Sağ olun. O eden teklifle ynanýanam şol içinde bir kıpırasayanda sol hökümetin sol meni ağırlamak için ya halkı oda vermek için o yalanın o şu saatlara maydanlar var içinde o hani men o van serkedinne ya Özbekistan'a 300 tane nöker bolup sen signalyna garaşyp otursun. Biderek rahatlar. Men ýeňsemde niýe gaçary? Harby gullugy geçen adam. Men bilýän bu zatlyň nähil edilýär, näme edilmeligini. Şol üçin şu halky şu bir topar o aňakylan jenaýatkar toparyň gurýan we guran dozagyndan alyp galmak üçin köp ýerde öz hyjumy, güýjümi, gaýratymy basyp saklamaly boldy, ýa deleme çekmeli boldy. Ýa halk taýýar däl. Dogry, soňky 5 ýylda edilen iş az däl. Ene seredin, dumly duşdan biz bilen bolmady, ikilikde özleri näme diýýänem bolsalar, endi adamlar diýip başladylar. Ene bilen bir ullukan utuşdur halkyň düşünjesini ösdürmek üçin ýa artdyrmak üçin. Ýöne şo tagam hökümet gelip özüne uklap ýatan ýa ýöri uğradylan agentlaryň ornaşdyryp halky bölünür de, 20-nji ýyllarky wakalar özüni gowulýan. Men gaýtalap oturmaýyn. Indi bu 24-iň aýagy. 5 ýyl geçdi. Ýenem şeýde oturjak bolsak, ýenem 5 ýyl geçer, ýenem 10 ýyl geçer, Türkmenistanyň territoriýa galmaýar. Bular ýurdu çapdy, aljagyny aldy. Gurban bolyň tohumum, töweregem, ozala Türkiýede de, indi Dubai bilen Malaýa diýdi, o diýdi, bu diýdi. Taşar döwletlere kaçıp göçüp ine ogurlarny zatdan şu ýerlerde ýerleşdirip ber. Olara watan ýa halk gerek gäle. Önsberiň seredin Aşgabatda satylýan jaýlary. Köşk edip gurup durlar özleriniň 10-20 nesiline ýeterlik. Kasan jaýlar 2 etaj, 3 etaj, 300-500 kvadrat metrden. Innem şolar degerdegmeden satyp kaçýarlar. Sebäp bilýärler erti bular dat gününe halk köçe çykdy. Hiç kim halk saklap bolmadymy? Şonu maýdaýyn size. O aňyrky şol halkyň depesine şänikde oturlar. Halkyň köçe çykan güni kıyamat sizin başyňyza we maşgalaňyza iner. Siz halka şolary ýaly zulüm görkezdiňiz. Siz şu halky şu derejeye ýetirdiňiz. Innem çekjeňiz. Men ozal kanuny ýyldanalyň garaşyk edelim. Bugün bolmasa erti çözdüler adamlar özümiz taýýarlaýlyň oňluklary nämeler dip ene 5 ýyllap käkelek gelýär. Ýöne bular tersine düzelmän ýerine ýok halkyň soňkuja zadynyň elinden garba balýarlar da gaçyp gitmek üçin. Halkda jullan çykdy halk. Ýurdun daşyna çykmak üçin öýüni satmaly, maşyny satmaly, emlägini satmaly. Goňşy olandan dogan garnaşdan karz almaly. Bu nähil durmuş bu? Siz şoňa ýetirdiňiz. Süýji imanin azy gägirmesi bardyr diýe. Indi gägirjeksin, gägirmekde ýyklygan gelersiň burnuňyzdan we bokurdaňyzdan durun. Ente. Siz indi ýetirdiňiz halky şu derece. Men bilýän, indi dünýede hökmen ütköşüklik bolmaly. Ya o tarapa ya bu tarapa. Şäme? Indi diktaturalyň zamany geçdi. Ya şolar dünýäni dolandyrmaly, ya da indi özlerini demokratik döwlet diýip taradan jemgyýetler, halklar, döwletler şular ýermeli. İnsanyň hakkyna, hukugyna, janyna, durmuşyna hormat goýýanlar. Ya da ene biziňki ýaly şular ýaly öz halkyny edip, özlerine şu cennet ýagdyrmyşda ýaşap oturan bir topar heýwanlar. Ýa-da şolar ýermeli. Başga bizde ortalyk çykalga ýok. Men onu size goýnaýdym. Ay, bilerim sowruk gider, biz bir şunu oturan ertinäm bolsa göreber. Ýok, görmersiňiz. Goýnaýdym men size ýurtdaşlar. Görmersiňiz, indi size gowluk ýok, durmuş ýok. Görüp oturýarsyňyz, daş töwerekden gysylyp bolup edilip oturýar. Düşäňmi? Hana öýler boyun alyp otur. Indi Türkmenistanyň serhedini gorumaga ofiser ýok, esker ýok. Näde şu döwleti saklajak? Şular ýaly gözüni ýagdaýa getirdiler Türkmen armiýasyny.
Beýleki zatlarym aýtsaň bilen sany sajagy ýok. Tapan tutan yerinin elini emel yeten ine Türkmenistanyň ahir baýlygyny çapyp artyn harmanyna döndürdiler. Innem gaçyp gitmän uğruna ysgynna. Onsoň aýdýan ýerin ýüzüniň üstüne bulara halk gerek gal, ýerin astyndaky baýlyklary gerek, daş töwerekdäki döwletlere. Şonam edilip otyr. Şoň üçin Türkmeni wah edýän döwlet ýokdur töwereginde. Adamlar düşünäň indi. Biz indi elimizi daşyň aşagyna goýmasak, kellämizi etegimize salmasak, watan ip ayağa kalkmasak, yok bize yurt. Türkiye'dekiler size de degişli, Orsiýetdekiler size de degişli, aýtdym. Şo takbaranyň yol barsyň hiňine eme gowony girýän ýyl barda çykýan ýyl ýok. Hana, gön aýdyp duranlar olikler. Gelin migrantlara Orta Asya'dan şolsana Türkmenistana. Niha arda ýazynda uruşa gidin. Biz size son garajdarlyk berersi. Ýoksa men ýygyňyzy gümüňiz çekin diye. Ol adamlara gelenip 3 aýlyk möhlet wiza bilen bütün owadan karda alyp gaýdan pullary bar. Nädip üzülşmeli bular? Ýygyna ne ýüz bilen barmaly? Öýüne de gollol aşagana. Bir pikir edin, näme üçin özümiz bir beýtdirip horlap türmede saklap otyr. Azatlykda ýaly, emma biz hemmemiz türmede. Bizim daşymyz zat gözlenip göze ilenak, emma biz el ayagyny göze ilmeýän ýüp bilen ýazynjyrlanan millet. Her birimiz. Men şu zatlary şuň düşündirjek bolýan, sebäp biziň kabul etjek kararymyzyň taryhy ýemesi bar. Näme diýip aýdyn? O agzorlyk gürlenýän mesellerden näme? Taryhy beriljek bolýan bizde ýeke bir ädim bar. Soňra bize bahany gelecekki nesiller ber. Ýa-şo taryhy ädimi biz şuny etmeli, ýurtdaşlar. Şonu etmesek bolmaýar. Başgaça bizden ýol çykylgy galmady. Ol erti eýle bor, bürün beýle bor diýip öz-özümizi höre köşedip, öz-özümizi arlap, 33 ýyllap, 34 ýyllap şu güne düşdük. Hemmemiz. Men halky günekarlap özüm bir gyra goýmak ýok, menim şoň üçin. Bu haramzadan köşküne girýän döwür maňlaýynyň otlan bolsam sapança bilen halk ona bugüne düşmezdi. Ýöne men ýene de şo döwürem güllýal prezidentimiziň akyldargan deputat ýa owgaly gelip atdy diýerdiler. Şeýdip men ýedi pyştyma çelli gargardyň. Indi bolsa oňa gargaş edýän peýdasy ýok men ýurtda. Şunu elime sapança berdi, özüňiz için oktanlar çüýle diýersiňiz. Ýa-ma mümkinçilik gitdi. Indi ştaýda halk özüni görkezmeli. Gany kılıp alınmaly bolsa almaly şunu. Döwletim ýurdy halkyň eline tapşyrmaly. Dün hana nöňün bolýar da separa çykyş edip aýtdy. Näme edilmeli? Kim ýurduň eýesi? Hakykatdan hem şeýle, ýurdumyzyň iň esasy eýesi ine daýhanlar. Şol döwürem, eser döwürem daýhany, şu günem daýhan. Daýhan benden gören güni ýok. Işçisi hiç bolmany şäherde ýaşap, o bir dükanlary baryp bilýär, keselhana baryp bilýär, ýagdaýyny aýdyp bilýär, medeniýetli ýaşap bilýär, ýa-ni bibliotekasy bar, ýenesi bar, beýle kino teatry bar. O bu ýerinde zatlar ýok-da. Diňe mal bakyp ýa paxta ekip ýygyp ýören gabawda saklanyň halkymyz bar. 60-njy ýyllarda taşy 60-njy ýylyň ahyryna çel pasport ýokdy Türkmenistanyň kolhozçylaryna. Düşýän daşary ýurda uçup bilen hiçerik. Diňe eline şol gatty kagazy bardy. Soň Xurşew ölenden soň 64-nji ýyldan soň pasport paýlant başlady. Biz bir gul edilip saklanan millet yurttaşlar. Ýöne şol esser zamanynyň durmuşy ýok. Ine soňky 33-34 ýylly ýykyp ýumurdylar, öňki ýagdaýlara maýyrdylar. Indi biz diňe açlykdan öz-özümizi öldüräýmesek başga näme alas çykar? Ya göreşmeli, ýani ýitip gitmeli. Ýitip motiv. Oňa döne mysal Türkiýede kana kimseleň mazarlygy. Şämi? Bizim hemmemizin mazarymyz daşary ýurtda bar. İçindekilerim özleri ölüp gider, daşyndakilerim özleri şeýdip, ene maşgallary bölýärler. Pikir edip görüň. 10 miňlerçe däl, 100 miňlerçe maşgala aýrylşdy.
Şuna soňky şol 30 ýylyň dowamyny. Has köpesem ene eme bilen Gurban Bolyn döwründe. Adamlar köpçülikden Türkiýe otak işlemäge ederlerinde ine izine gararlar bozuldy, ýurda aşyna çykarlar bozuldy. Maňa ýazyp durlar günnügün aş. Ine bu gidişine gitjek bolsa ýurda dolanarlyk hiç kime de ýagdaý ýok. Şonam ýöreýte diýerler. Şoň üçin bizinde bir bellisini etmeli bilen ýurtdaşlar. Şu mesele garaljak. Atalogluň meselesine de jemaatkarlyň hem de ahly hakyky elinden alynan halk näme etmelini bu. Birleşen Milletler Guramasynyň hak hukuklary barady ýazylan jarnama esasynda biz halky boyun egmezlige hem de gozgolana çağırmalymy? Ya da bundan magrik deme oturmalymy? Özü düzeler belki onun başgasy gelse düzeler gowy bolar dip. Ha düzeldi Niyaz söylenene Gurban Bolu gel. Bay kakeleýärdiler. Ay ine ýaş prezident, ay ine bir Niyazdan, o senem köşeşa ine gülýalyk durmuşymyz bar. Seret ine hemen teriye gaýrdy. Hawa aýrdy teriye ýerine tiramady olu getirdi. Teriye maýerlerine ol gidip durdy aşar ýurtlary, asyrlyk bilen. Ýöne halky ne güne saldy. Ýene teriýek dolanıp geldi diýerler. Şo taýda gadagan edilen teriýegi halkymyzyň şol teriýege görenen ýanky nesli ana çykyp Türkiýede çekip oturýar ýalanmy? Nämen diýetdi? Tohun çykardy ýurdum. Halk jullan çykdy. Halkda ne geýere eşik bar, ýene ýere iýmet bar, ne durmuş bar ýaşary, ne iş bar işleri. Mundan beter nähil gulçuluk gerek bize. Ana? Gurban Bolu geldi, ondan beter oğlu geldi. Ola atla iki sözün başını çatıp bilmän oturan ellim. Enem ol Kerim bolsun taýýarlap berdi. Ine dinasti, ine padşalyk. Erti şular oturan ýerine biz padşalyga geçýär ise haýsy biriň garşy boljak han aýdyn. Şo ýurdun içinde. Şoň ine 120 san mahluk deputaty. Ya 4200 sanyny halk maslahatyna ýygnan oturup bir topar pazorniklerine watan satan ine dönükler. Haýsy biriň garşy bolsun, el çarparsın. Aýyam çarpyp oturýarsyňlar. Hani ol başy sumoklar, şahir sumoklar, ay şafer paýyň üçin sağwar, ay näme sağsawgadym üçin. Şo halkyň aňyna goýýar, ine şu şahy, ine şu padşah, ine sultan. Ýykylyň şoň aýagyna. Eýem iki satanyň ortasyna salam berip oturýar, egnip bagollar. Utonyň asyly bölüň. Nenen şu taýdan soňra baryp öz öýüňizde horosdyrap oturýaňyz aýallaryňyzyň öňünde, ýa çağıryň. Ay işi gaýdan gutararlar. Siz gülýäli halky şu derejäge getirdiňiz. Şoň üçin mundan aňryk gowy ýa bellisini etmeli ýa da ýitip gitmeli. Ne şu mesele dur, şonuň şu aşağı biz meclise goýjak. Şoň üçin şu ýerde men tamamlaýyn, ozaga çekmeýin, siziň wagtyňyzy almaýyn. Ýurtdaşlar oturuň, oýlanyň, aşama çelli wagtkan bizim şu meclise geçirjek. Gowy gönü gepleşik bolmagy mümkin, men sorak görün, ol ýazga geçirýän ýigitler näme diýe. O sizin öz pikirini şu mağarlan, şu men aşağına da yazıp bilersiňiz, şu çıkışın aşağına asam, onun o kariyalisi var bolsa, pikir var bolsa, meclis azalarım görür şu taýdan. Olaryň bilseler halkyň näme pikir dediğini, şeýdibem, şu taýda siz bilen şu günkü pikir paylaşım tamamlayan aşama çeli sağlatıyorum. Hem ben öňüňizde sağlyk ýurtdaşlar.